Balkın vilayetine çağılan Tomatqa denjaş mevsimining başlanma münasibetli geçirilen davaralyň başı Bagtyar çağılan toy ýürüýüşi bilen başlandy. Vilayet tarih we ülkene öwrenş muzeýiniň öňündäki meýdançada geçirilen davara eksilmez şatlyk şowkuny beslendi. Bu ýerde zehinli ýaşlaryň ýerini ýetirmeklerine ýanglanan döwri we aýdym saatlarda dost doganlygyň Bagtyar çağılan wasfy öz münasip beýany tapdy. Bagtyar çağılar bilen vilayet tarih we ülkene öwrenş muzeýine vilayet kitapxanasyna gurulan gezilenişler hasam ýatda galyjy boldy. Olar bu ýerde watanymyzyň medeni we ykdysady ösüşlerini beýan edýän sergileri bilen tanışdylar. Awazy milli syýasatçylyk zowlagyny Balkan dayanç arzuw hemem Gyzlar we şäherindäki dürdänen çağılar saldyş we denjaş merkezlerini gurulany aýdym saly dabaralar ýatdan çykmajak bagtly pursatlara baý boldy. Dabaralarda çağılar aýdym saly toporlarynyň çykyşlaryna giň orun berdiler. Bagtyar körpüliň ýerine ýetiren bu ýsoňçly çykyşlaryna lawatly okan goşgularyny ata watanymyzyň şu ajaýyp zamanyndaky ösüşleri gahrman arkadamyzyň hemem arkadaly gahrman serdarymyzyň çağılar barada amal aşyrýan beý işleri özüniň aýdyň beýany tapdy. Awada milli syýasatçylyk zowlagyny çağılar saldyş we denjaş merkezlerine ýurdumyzyň dürli welaýatlarinden denjalmak gelýän çağılary Türkmen we şäherindäki halkara howa we demir ýol menzillerini garşylamak dawarlarym ýokary hynetlige beslendi. Dawarlarda çağılar tans we halk dörüjülük toporlary çykyş etdiler. Bagtyar çağılary we olaň ata-eneleri ýaş nesil baradaky ýygdarly aladalar üçin gahrman arkadamyza hemem arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.